Arzy-ihsanda salyp. Mu'min adam ol bir adamyky Allah bilen pygamberiň aýdanyny edip, ýüreginde gorky bar. Kabulmyka ýa kabul dälmika diýip. Wellezine yu'tuna ma ataw Ol bir erkek zenanlar ki, amallary etýärler diýipdir Allah Taala. Ýöne we kulubuhum wajilatun ýürekleri gorkuda diýe. Ennahum ila rabbihim rajiun. Ki biz öz Hudaýymyza öwrülip barjak. Näcile bolarka günümiz şu tada. Hazreti Aişe radıyallahu anha şu aýatyň hakynda sorapdyr. Ýa Resulallah şu adamlar eki etjek işlerini edip gorkýarlar. Etmeli işlerini edip gorkýarlar. Kim şula? Ogrumy şula? Rahzenmi şula? Kim şula? Onda ýok. Syddygyň gyzy beýle däl. Bular muttaki adamlar diýdi. Muttaki zenanalar bular. Ki eýni Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä toglanşyk gezip ýärler, günälerden gewresini çekigli, ýene-de gorkýarlar diýýär. Ki Allah Tagalaň ýanynda biz kabulmyka ýa merdutmyka musulman dogan? Eger ynsan şeýle bir keýfiýet ýüreginde bolsa, Şeýle bir keýfiýet ýürekde bolsa, şol adamyň doga etşi, şol adamyň namaz okyşy, şol adamyň tilawat okyşy, tilawat etşi, şol adamyň ýörüşi, oýlanyşy, baş galdyryşy, başyny etek etşi, hemme zat parh etýär şoň. Şol içerde bir juk-juky bar şoň. Şoňa görä şol adam öz zendigisinde kän zatlary derňäp-derňäp öwe gitýär musulman dogan. Allah Taala bir mähriban zat, beter mähriban. Ýöne eger bir ynsan günähe ysrar etse, günah, ýagny Allah bilen duşmeni işi. Bir adam günaha ysrar etse, günä etmeýän ýok, her kim günä etýär. Edakan çalamjak dolanmaly. Çalamjak dolanmaly. Bu öwrüläp şoň başyna barmaly näden? Allah tebarek we taala innallaha yuhibbut tawwabin. Bişek Allahdan toba etýänler gowy bolýar. E, her kim istigfar etýär. Haýsy bir ýalňyşan ýerine dolanýar. Hakkun nas bolsa, merdimiň haky bolsa, olaň da hakyny ödeýär. Ene-ataň göwnüne degen bolsa, olaň da hakyny ödeýär. O ýene Allah Taala öz Hudaýyndan istigfar etýär. Allah Taala şolary gowy görýär. Emma bir adam günähe çümügli. Israr etýär günähe. Bir tarap, iki tarap, üç tarap. Helme hak bato muwasaha konet. Helme hak bato muwasaha konet. Ger tu az had bugzari ryswa konet. Allah ryswa etip görýär soram adamy. Yani Allah da beter mehriban zat. Faruk Azim radıyallahu anh wagtynda bir adam tutupdyrlar, ogurlykda rekli. Ogurlyk edipdir diýip. Oňam elini kesmeli bolupdyr diýýänki. Onam ýa Faruk Azam men maaf et men äwwelki depem diýipdir diýýär-de, onda otur kepleme diýipdir diýýär. Allah bir tarapdan ryswa etmer diýipdir. Allah bir tarap bilen kesmä eltmeýär. Allah bir tarap bilen iliň arasynda jaý etmeýär. Allah bir tarap bilen iliň arasynda ryswa etmeýär musulman dogan. Kän güzeşler bolýar. Onam şu taýdan bar inşallah taala. Doga ediň Allah taala bizi hem öz ýoluna kabul etsin, şeýle bir halata istigamat bersin we soňumyzy Allah taala iman, yslama görä.